möhüm zat bar musulmançylyk ýaşaýyşda. O-da näme? Doga etmeklik. Allah Tagalaga ýalbarmaklyk, sygynmaklyk şygadar ýaşaýyşda bir möhüm zat. Ki gynansak-da türkmen il arasynda şoň kän ähmiýeti, gadyr-gyýmaty belli däl. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz inçeme şu zatlaryň hakynda aýdan kepi bar. Näme diýýär? Ad-dua salahul mu'min diýipdir. Dua etmeklik imanly adamyň ýaragy diýipdir. Ýarag nämäň mukabylynda gerek bolýar? Duşmanyň mukabylynda gerek bolýar. Ynsana duşman bar. Görünmeýän duşmanlar bar, jynlardan, jynyň kafyrlaryna şeýtan diýilýär. We görünýän duşmanlar bar, ynsanlardan. Ynsanlar-da görünmez ýerden, ýatan ýerinden adyňa, abraýyňa, magamyňa, mugyýetiňe, abraýyňa kast etmeleri bar. Seň başyňa ýok bir düzgün düzüp-de, seň başyňa ýok görgüni getirmeklikleri bar. On şolaň hakynda hemmesinden kimiň habary bar? Allatagalanyň habary bar. Amyýana suratynda aýtjak bolsak, bir hamana şu wagt bir öýüň eýesi bar, öýüň eýesiniň iti bar. Ozam şol öýüň eýesiniň iti kimiň sözi bilen durýar? Şu öýüň eýesiniň kefi bilen durýar. Ýogsam ony saklamaklyk kyn bolýar. O sen daş belleseň-de, eliňe taýak alsaň-da, häli-şindi geçeňde hyzlap duran bir zat. Emma şu öýüň eýesiniň dilini tapyp bolsa, şu öýüň eýesi bilen ugurdaş bolup, öýüň eýesi sen geçip barýarkaň, Haýt! desse, şu it näme etýär? Oturan ýerinde oturýar. Täze gorguny-da bulaýar. Onsoň bela teşbih şi, bela nisbet Ynsanlar iki şeýtan sypat. Maňa saňa duşmançylygy bar. Seň öýüň jaduw etjek. Seň oglan-uşaň jaduw etjek. Seň adyňa abraýyňa kast etjek. Şolaň hemmesiniň etjek telekeýetiniň öňüne geçjek kim? Allah tebarek we taala. Onsoň şu daýy musulman doganlarym şu doga beter ähmiýet bermeklik gerek. Bir hili dogalar bar, ol muga mähel diýýär. Bir mugasy bar. Şo taýda o dogalary zerur okymaklyga alada etmeli. Şoň bereketine malymyz, janymyz, imanymyz goryljak. Muga mähel dogalar diýýärler näme? Aýak ýola girjek bolsaň, çykjak bolsaň. Metjide girjek bolsaň, çykjak bolsaň. Hamama girjek bolsaň, çykjak bolsaň. Şo suratynda söhbetdeş oglan-uşak bilen boljak bolsaň. Şoňa meňzeş barahym oglan-uşak barahym bir Gözden zatdan mana gorkmaklygyňda etmeli okyp ýaňky çülemeli dogalaň bar. Şon ýaly etmeli dogalaň jaýyny şerigat belli etdir, şolary öwrenmeklik gerek ýani. Ondan bärde-de ertir bolar, agşam bolar, ýatmakaň bolar. Gawsa ertir namazdan soram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz sobgahy, şamgahy dogalary bar. Ertir bilen eden dogalary bar, agşamdan soram eden dogalary bar. Öwredipdir öz ummatyna. Şu dogalardan bir belli gerek mygdarça öwrenip-de, şu araby dil bilen doga etmeklikde Allatagala çalasyn kabul etýär diýýär. Şonda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek agzyndan çykan sözleri-de, ondan göňde-de näme, Kuranda 40 däne Rabbena bar. Rabbana ýa Rabbi Allah, Perwerdigara, eý Hudaýymyz diýip, Allatagala özüne ýalbarmany öwredipdir. Şu 40 däne Rabbenalerden ne şu kitaphanlarda satylýandyr. Manysy ýazgyly şu dogalary manasy bilen öwrenip, sen ertir agşamyna belli bir zady belläp, şony hemişe etip gezmeklik gerek. Şoň bereketine näme boljak biz? Şoň bereketi inşallah goryljak. Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh diýipdir ki, iýer içerden-de möhümrak şu doga etmeklik diýipdir diýýär. Iýer içerden-de möhümrak doga etmeklik diýipdir diýýär. Onuň şu taýdan şu beter bir möhüm mesele, şuny gerek öz ýaşaýşymyzda ertirden soňram, agşam namazyndan soňram, belki her bir namazdan soňram öz ýagdaýymyza görä doga etmeklik. Awal başdan iň ki ulakan doga etmeli zadyň biri näme? Hidaýat tapmaklyk. Hidaýat tapmaklyk. Sen şu wagt bäri başy şu wagt älem jahanda nagadar musulmançylykda yhtylaf bar. Nagadar bölek-böleklik bolugly, türkmen il arasynda nagadar bölek-böleklik bolugly. Guruh-guruh biz bolupdyrys. Şulaň hakynda iki eliňi ýal galdyrypda ýalbarsaň Allah Taala ýa Rabbi Alla menä garaç adam. Ýa Alla menä bilemak. Ýa Alla men dogryny düşünemak. Ýa Alla her kim özünikä dogry diýýär. Ýa Alla meni hidaýat et. Men seň aýtýanyň bolasym gelýär. Seň diýýäniň bolasym gelýär. Seň aýtýan bendäň bolasym gelýär. Ýa Alla, her kim bir zat diýip dur, meni ýa Rabbi Alla haka hedaýat et. Dogrusy aýt ýa Alla, maňa kökez diýseň, Allah teberek we teala saňa şony kökezýär. Dişiňde bolar, huşuňda bolar. Allah Teala näme diýýär? We men yu'min billahi yahdi kalbe. Her kim Allaha imany bolsa, Allaha ýagyn etse, Allaha muhlys bolsa, çyn şo Hudaýa ýalbarsa, Alla näme etjek diýipdir? Ýehdi kalbe, kalbyny hidaýat etjek diýýär. Seň ýüregiňe gelýär şo. Ýüregiňe şo guýýar şony. Allah Taala guýýar. Şu dogry diýýär. Hak şu diýip seň ýüregiňe äp-äşgär şony kökedýär Hudaý Taala. Haçan şu Hudaý Taala ýalbarylsa, sygynylsa, doga edilse bilýäňmi? Beter bir möhüm zat. Ondan bärde-de şu wagt öz ýaşaýşymyzda-da biz elhamdülillah Allah tewfik barahim Hanefi mezhep düzgünçe öe barýas. Bize maňa saňa Hanefi mezhep hak ýol. Şu Hanefi mezhep boýunça-da nagadar-da edibilmeýän edip ýörsiň. Nagadar günäler edip kesip ýörsiň. Bilýärsiň dogry däldigini. Şytanda näme etmeli? Ýene doga etmeli. Ýa Allah maňa towfyk ber. Men günäden gaçaýyn. Ýa Allah falan günäni terk edip bilmän ýän. Ýa Allah haýsy bir taat ybadaty ki sen şondan razy boljak bolsaň täheçjütdir bir zatdyr. Ýa Allah men şulary okaýasym gelýär başarman ýän. Şu zatlary doga etseň Allah teberek we taala Kuranda aýypdyr, Ve ma teşaune illa en yeşa Allah. Siz islemersiňiz, men Allah islemese diýýär-de. Indi Allah talap bana saňa bir irade haýry bolýar. Biz doga bizden, towfik ondan. Ýani Allah ýani tazmany Hudaý islemese siz islemersiňiz diýip aýtdyk. Näme diýdigi? Allah towfik bermese bolmaýar diýip aýtdyk. Ve ma teşaune illa en yeşa Allah näme diýdigi? Siz islemersiňiz, men Allah islemese diýýär-de. Näme diýip aýtdygy? Ýani Allah towfik bermese, siziň diňe islegiňiz bilen bolmaýar diýip aýtdygy. Nagadar taatlar bar, nagadar ybadatlar bar, şolary edesimiz gelýär. Ýa Rabbi Allah maňa towfik ber diýip elini sermeli. Nagadar günäler bar, gaçasymyz gelýär. Ýa Rabbi Allah şolardan towfik ber men gaçaýyn. Allah tagala seniň ýüregiňe näme etýär bilýäňmi? Duýgy guýýar. Seň ýüregiňe bir düşüm guýýar. Bir pähim guýýar musulman dogan. Şo zatlara bara-bara towfik köpelip gitýär. Nagadar zady edilmän etýär. Haka hak diýmeklik adamzada Allahdan näme diýýär? Towfigyny artdyrýar. O zaman şo taýda musulman doganlarym doga edeýliň. We dogaňda-da gawşak bolmaly däl. Doga edende gawşak bolmaly däl. Eliňi näform goýmaly dogada? Şeýtde doga etseň bolýar. Iki eliň ýüzüňe tutup doga etseň-de bolýar. Şeýdip doga etseň-de bolýar. Şeýdip doga etseň-de bolýar. Emma gawusy näme? Ýa-ni eliň şeýle gursagyň öňüne şu iki eliňi tirseň bar-a, dogrusy ýa-ni göwsüň şimedendiräne eliň şeýleje goýýarsyň, ýabşyrmaýarsyň, beter açmaýarsyň, şeýleje eliň aýagyňy gözläp suratynda doga etýärsiň. Eliňi näme gabla bakdyrýarsyň dogada? Şo namazyň gyblasy Mekge bolşy ýalak, duaň gyblasy-da asman diýýär-de. Eliňi şeýle asmana serýärsiň. Şu depeden rahmat inmeli. Depeden Allah Tebaraka Tealanyň rahmaty inýär diýýär adamzada. Onsoň şu eliňi şeýleje goýup, duaň tertibi näme? Öňçä Allah Tealany öwmeklik. Nagadar iki başarýarsyň. O Pakistany Kuranlaryň başynda Allah Tealanyň 99 ady bardyr. Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu, Er-Rahmanur-Rahim, El-Melik, El-Kuddus, Es-Selam, El-Mu'min, El-Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbirul Halikul Bari, El-Musawwirul Gaffarul Kahharul Wehhabur Razzak, El-Fettahul Alim, Ýa El-Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahharul Wehhabur Razzakul Fettahul Alim. Şuny Allahdan öwýärsiň. Nagadar iki başarýarsyň. Allahdan öwýärsiň özüň. Ýok, ony başarman türkmen diliň bilen öw. Asmany ýaradan Ýa Rabbi Alla sen, ýeri ýaradan sen, meni ýokdan bar eden sen, enem-atamy ýaradan sen, älem-jahany aýlap duran sen, Ýa Rabbi Alla diýip, soram Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip, bäri başy bir salawat berýärsiň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme. O hem dogaňy aýtman durýarsyň. 40 däne Rabbinäden näçe däne bilýäň, şony yhlas bilen et. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öwreden dogalaryny näçe däne bilýäň, şony yhlas bilen et. Öz dünýäň hakynda, ogluň hakynda, gyzyň hakynda, jadygörlerden hefazat bolmaklygyň hakynda, gözüň hakynda, diliň hakynda, malyň bereket tapmaklygyň hakynda, saglyk bolmaklygyň hakynda, halal ryzk nesip etmekligiň hakynda, din-diýanatda we Hudaý Tagalaň diýanatyna sebäp bolmaklygyň hakynda, diniň ösmekligine sebäp bolmaklygyň hakynda, dogry diýanata görä ýaşamaklygyň hakynda sen nämäni isleseň dilemeli şondan. Pygamber Hudaý salam näme diýýär? Bendi kebşiň, kewşiň köjügi-de eger ehýanan gyrylsa, ýa ýitse, kewşiň güjügini, köjügini tapmansoň, şonda Allatagaladan dile diýipdir Pygamberimiz. Sallallahu aleýhi we sellem. Hatda şonda Allatagaladan dilemeli diýýär. Onsoň şu suratynda dogaňy etýärsiň, ahyrda-da Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed, Ýa Rabbi Allah kabul et diýip, beýle şeýle ýüzüňi oturtmaklyk. Şu bolýar doanyň tertibi bilýäň. Onsoň şu da doa beter möhüm zat ýene. Awal başda hedaýete doga etmeli. Hedaýet tapaňdan soňram hedaýete sabyt gadam durmagyny doga etmeli. Hedaýet sabyt gadam durmaklykda gawudan gawy ýa Rabbi Alla men saňa aýtýanyň bolasym gelýär. Ýa Alla maňa towfyk ber men saňa aýtýan menden menden bolasym gelýär. Günälerden gaçmaklyga ýaňky aýdan zatlama doga edip inşallah şu doga eda eda gitseň inşallah taala Tagama jennete aşarys. Jennetiliň bir sypaty näme bilýäňmi? Jennetiliň bir sypaty jennetilere jennetde gürrüň gelýär, jennetiň hakynda gürrüň gelýär, sure Turda gelýär ki, garşy-garşy oturyşýarlar diýýär. Mutakabilin garşy-garşy oturyşýarlar, gürrüň etýärler ondan-mundan we bir aýtýan kepleri näme şo? Inna kunna min qabl inna kunna qablu fi ahlina muşfiqin. Biz o dünýede ýaşap ýörkäk gorkudadyk diýýärler. Jennetiliň bir sypaty şi. Biz gorkudadyk, ýa-da imanda geçerismika, geçmerismika? Ha, sag-aman aşarsymyka, aşarsmyka? Allah kabul etýärmika, etmeýärmika? Ezraýyl aleyhisselam gelende meň ýagdaýym nähili bolarka? Aslynda men şu wagt Hudaý diýip otyryn, Hudaý diýip gürrüň berýän, Allah menden razymyka, narzamyka? Ýa Allah men ahyr deme çenli şu dini yslama görä bolubiljekmika ýa bolubiljekýärmika? Biz diýýär dünýede gorkudadyk diýýär. Şo gorkuda bolmaklygyň bir delili näme? Kän ýalbarmaklyk, kän doga etmeklik. Şo taýdan Pygamber Hudaý näme diýýär? Udullaha we entum muqinun bil ijabe. Şeýle bir doga ediň ki, ýagynyňyz bolsun Allah meniň dogamy kabul eder diýip. Ýagyn etmeli Allah meniň dogamy kabul eder diýip. Pygamber Hudaý näme diýýär? Benden doga kabul bolýar diýýär. Madam ki, aý meňä dogam indi kabul bolanak diýençe hiç wagt şo kep aýtmaly. Belki doga zerur kabul bolýar, beşer ki sen wajyp şeraýat bolsaň. Doga kabul bolýar diýýär. Dogaň kabulyýetiniň üç alamaty bar diýýär. Bir, dogry aýdanyň bolýar diýýär Allah Taala. Dogruçy diläniň bolýar diýýär. Ikilenjiden, seň aýdyp duranyň seň maslahatyňa däl diýýär. Hudaý Tagala muny bermeýär diýýär, oň ýerine başga bir nygmat berýär, ýa başga bir belany başyndan aýyrýar diýýär. Üçlenjiden, şo doany Allah tebarek we taala asyl kabul etmeýär diýýär, ertir kyýamat güni goýýar diýýär we şoň kyýamat güni Hudaý Tagalaň ýanyna bende baranda Allah tebarek we taala şo bendäni öňüne getirip, Eý bendäm sen dünýede menden palan zat diläpdiň, palan zat diläpdiň, şony bermeklik seň haýryňa dädi, salahyňa dädi, Ony şo derekli men saňa bermedim, ýöne şoň ýerine şu gadar sogap berjek diýip aýtdy diýýär Hudaý Tagala. Onam şol ýa kabul edilmedik dogasy bar-da, şoň mukdaryny berilýän sogaby kökezilende, ýaňky imanly adam arzuw etjekdi. Wah, şu bir dogamda kabul bolmadyk bolady, bar ýoguny Alla Tagala şu dünýä goýan bolsa diýip arzuw etjekdi. Onam şo taýdan ýagny doga zerur kabul bolýar. Beşertiki haram iýmeýän bolsaň. Ýagny, mekruh tährimi iýmeýän bolsaň, bedgat tagam iýmeýän bolsaň, dogaň kabul bolýar. Ýa haýsy bir adam bir bet doga etmese, bilýäňmi? Bir adam bolýar, şu hamana bir şerigatyň tersine bir doga etmesi bar hamana. Hem saýaň başyna palan bela getir diýýär, falan et diýýär. Halynki öz bolup berşi dogry däl, bilýäňmi? Beýle bir dogalary Allah Taala kabul etmeýär. Onuň üçin taýdan Pygamber Hudaýdan şu aýdany, ýagny doga etmeklik, ýalbarmaklyk ýagynyň bolmaly. Elfazdan we sen şu hesap et-de, sen şu wagt oglan näne hinde näme bolup ýalbarýar? Jan näne jan diýip dur-a. Jan däde jan beraga-da. O däde jan beraga-da näçe ýalbarýar? Hudaý tarapdan şu form ýalbarmaly. Şu Rabbana la tuzig la tuzig kulubana. Şu içi janyň bilen aýtmaly. Ýagny içi janyň bilen aýtmaly. Bir wagtda-da bolýar-da sen ýadaw bolýaň, aýtýanyň bolmanu, Ha, hamana ertir agşam etýän dogalamamyş. Ýa Rabbi Alla, şu etýän dogalym kabul et diýdi azajygy. Bir muhtasar dogaň bolsun ýoga-da, bir uzak dogaň bolsun. Bir-de doa zatlara bir hoşluk wagtlaň bar ahym, etmeklik gowy bir sen ýadaw bolýar, ýarap, ýaraman dursuň. Ýadap derýadan gelipdirsiň, ýadap maşyndan gelipdirsiň, ýadap musafirlikden gelip, bolman dur, bolman duran ýerinde goýmaklyk, soram bir hoş wagtyň ýaman şu dogalary öwläp etmeklik. Şu zatlar bize zerur gerekli zat. Oglan-uşagymyza doga öwredeýli. Özümde doga paýbent bolaýlyň, inşallah şu dogaň bereketine hem çyn hedaýatda bolarys, hem çyn hedaýatda sabyt gadam durarys we inşallah şuň bereketine tagaman bu dünýeden-de o dünýä inşallah aşyp-da Allah Tagalaň ebedi jennetindeki hemişeki hoşluk şosada inşallah şonda ebedi ýaşarys. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we.